بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن جاهداك على أن تشرك بما ليس لك به علم فلا تطعهما. صدق الله العظيم. Hürmetli mümin Müslüman doğullu, Hudaý tebarek ve taala hemmeňiziň etýän taat ibadetlerinizi öz fazly kerem bilen kabul etsin. Hudaý taala hemmeňiziň dergahyna açýan ellerinizi, galdyrýan gollaryňyzy, etýän dogalaryňyzy, sanaýan tesbihat we takdisatlaryňyzy Allah öz fazly kerem bilen hemmeňizden kabul etsin. Hudaý taala janyňyza, malyňyza bereket berip, eçerliňize muhabbet, ulfet, süýjülük goýsun inşallah. Allah aýtýan eşdiýärlerden kabul edip, aýtýan eşdiýärlere emel tawfigyny nesip etsin. Bu gece, mübarek gece, riwayetlerde gelişine göre Recep aýynyň 27-nji gecesi, güllerde döşembe gece kök düşüpdir diýip ekser riwayetlerde şeýle gelýär. Nebi Ekrem aleyhi afdalus salati vesselam Miraç asmana giden gecesi musulman dogullu. Bu mübarek gece Hudaý tebarek ve taala hemmemize mübarek edip, emel bilen geçirip, içinde bir gawlukly bilen geçirmeklik Allah hemmemize nesip etsin inşallah. Hudaý taala bize bir aýlary, gülleri, gijeleri hediye edip berýär musulman dogullu. Hudaý taala hediye edenne musulman adam on gadryny bilmeli. Kadimde bir orf varmışdyk. Bir şah, sultan, reiyette bir adam bir beşaret berip bir buğuşluk getirse, sultan şoňa bir buğuşlugyny bir nemeti berse, o bayat almaly. Eger sultanyň berýänini red etse, sultan şoň men berýänim red etýäň diýip kellesini almana ijazat varmışdyk. Bir sultan bir zady berenne öz adam bolanna onu insan almaly bolsa, ezeli ebedi bolan Allah, ezeli ebedi bolan sultanlyň sultany bir gijeleri, bir gülleri, bir aýlary biz ahir zaman ýaşap ýören ummatlara, biz günähkärlere, biz aciz biçare insanlara Allah bir fursat edakadan hediye edip beren bolsa, şonu Hudaý bize berdiýakadan gadryny bilmek gerek ha musulman dogullar. Şu gecede ezeli bolan, ebedi bolan, sultanlyň sultany bolan Allah bizlere nesip edipdir. Elhamdülillah din eşdeýilip her gaýsyňyz bir ýerden gelip otys. Hudaý tebarek ve taala aýtýan eşdiýärlerden kabul edip, bu gecäň bereketini hemmemize siňdirsin inşallah. Hemmemiz musafir. Ahiret saraýyna garşyn musafir musulman dogullu. Bir mugaddeme şayet biraz tuğlanyrak bolsun, emma bir hawasyňyz berdi walaqydan bir gaw dinläň bir kulak asyň musulman dogullu. Bir gürrüň ortasynda da gerek, gürrüň ahyrynda da gerek gürrüň. Hemmemiz ahiret saraýyna garşyn barýan musafir. Eýnişmat bir uzak ýola gitseň, sen minip barýan zadyň rahatysi, ferahem, zeminesi behterin zatda otyň. Sen bir rahat wesileň içinde oturan bolsaň da, bir näçe wagt sen ýola gidenden soňra bir ýadyýan. Sen bir behterin rahatysi, ferahem zadyň içinde otursaň da, ýoluň uzak bolandan soňra bir ýadyýan, bir düşýän, bir istirahat etýän, bir iwitýän, bir ýadatýän sen rahatysi bazat bolsa da. Ohum biziň hemmemiz musulman dogullu ahirete garşyn barýan adamlar. Ohum muň içinde sen rahaty bolsa da,
yadamal bolýan, başyňa gynçylyklar gelýär, Allah'ın imtihanlary gelýär, saktyla başyňa gelýär, seni bir yadatýar. Oňam şo yadatmala senden bende bejerýär. Seni Hudaýa kul etýär musulman dogalla. Ýogsa bir dünýede hiç bir adam bir gün gülseň, iki gün hoş bolsa, üç gün waýmyş diýär Hazreti Mahtum Aleyşan. Dünýäň resmi ganuny şe. İki gün adam hoş bolsa, üç gün waýmyş. Neçigisi menzilmiş, neçigisi jaýmyş. Bir dünýä misle bir kerwen saraymış, gelen yük ýazyryp geçip baradyr. İki gün adam hoş bolsa, üç gün gaýgy başynda ba. Hatta fiziki kısmatdan ne wezsen Hudaý Taala kanun et koyuptur da musulman dogalla. Nämäni ay gün wagtynda doğup, gije günnüz wagtynda aylanyp dolanypdy. Şu bir Hudaýyň kanuny nezm bilen tertip bilen ýüripdi da aleme jahan. Eýni şon ýal Hudaýyň ýene bir kanuny bar. O näme? Dünýede başyňda gynçylykly, musibetli, saktyly eýni gije günnüziň ýürüşi ýaly musulmanlaryň arasynda bendelen üstünde de ýüripdi. Şu gynçylykla gelende şonu düşünmek gerek musulman dogalla. Şuma şu oturan yerimizde ýene aýtýan bir mugaddeme bolupdy. Şu oturan yerimizde birimiz ýanymyzdaky bir erzişli, kıymatly zadymyzy diýil meselen guşiňi bir şady gasyrdy mükadip ditýär. Soňra ýurliýe gelýär, ikçelek gözleýär şonu. Bir ynymly adam aýtsa, sen yerine men şu mescidin için gözledim, ştaýyn gözledim. Inni gelip ýörme, bu taýda ýok. Bu taýynyň hem ýerini men agdardım. Inni sen bu taýda tapmarsyň, onu bu taýdan gözläp ýörme diýse, adamyň ýüregi jaýlaşýar, ynanýar şoňa. Dige bu taýdan umydyn üzýär, başga ýerler gözleýär. Eýni şoň mesaly musulman dogalla. Dünýede rahaty, dünýede hoşluk hemişegide. Bir mutmain adam ştada sen zadyň tapmaýan diýende inanýan bolsaň, dünýede rahaty bize ýoklugyny Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Zindegisinden kökezipdir. Hudaý Taala kanun edip goýupdyr, dünýede rahaty ýok musulman dogalla. La rahata fid dunya, dünýede rahat ýaşap bolmaýar. Mahtum Aleyşan näme diýär? Mahtum ol köýdi janym ot bolup. Mahtum ol köýdi janym ot bolup. Dünýä gelen gidejekdir mat bolup. Dünýä gelen adam bir gün gitmeli ölüp. Özün bilmän oýun oýnap şat bolup, ýatxana ýerinde gülmek ýaraşmaz diýär Hazreti Mahtum Aleyşan. Dünýä bir ýatxana ýer. Bu taýda gülmek ýaraşmaýanmışdyk. Bir kanun ilahi bol kalıptır. Hudaý Taalaň adeti, sünneti, kanuny ýeri goýun aýlap duruşy ýaly her kimiň başyna gynçylykla gelip durjakmyşdy musulman dogalla. Bu gynçylyklary çekelliň başlary hemişe mübarek sahabalar da Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın öýüde de bizlere dert musulman dogalla. Buňky görüň evvelin İslam dinine oku atan, tir atan sahaba. Olar adı neşden bolsa cemaatla evvelin İslam dinine Hudaý ýoluna diýakadan tiri oku atan sahaba. Bilýäňizmi kim? Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu anh. Evvelin Hudaý ýoluna İslam dininden sirim, Allah'dan sirim oku atan sahaba, tirandaz İslam. Musulman bolmagynyň öňçäde beter oklatda hedefi atan wagtynda hiç egri gitmeýärmişdik. Hedef zady hemişe gurýan şeýle bir tirandazyda ok atmada bir mahir bolan sahaba. Ola aýtýar, öz iftihar edip aýtýar musulman dogalla. İslam dinine öňçe musulmanlaryň içinde üçüncü musulman bolan sahaba. Men bir heftelep 3'ten 1 bolup gezdim İslam dininiň diye. Bir heftelep İslam dininiň ýek sevwamyny men teşkil berip gezdim. Näzire? Hazreti Hadice zenanalardan radıyallahu anha musulman bolýar. Hazreti Ali oglançyklardan musulman bolýar. Ola qawlardan geçen hafta gurrun geçti Hazreti Zeyd ibn Haritha radıyallahu anh Ebu Bekr Siddiq
Üçüncüsü Sa'd ibn Abi Waqqas. 3 tane olaqon adam bolsa, bir haftalap din İslam'ın yek sevvamın men teşkil berkezdim. 3 tane musulman bolallan bir mentdim diye. Öz iftiharatlarından aytya. Rasulullah aleyhissalatu vesselam näme diýipdir muňa musulman dogullu? Enem atam sana feda bolsun at okun diýipdir da Peygamber aleyhissalatu vesselam. İftihar edip aýtýanmışdyk. Rasulullah aleyhissalatu vesselam kime enem atam feda bolsun diýdi? Bir maňa diýenler diýenmişdik. Hem enem hem atam sana feda bolsun at okun diýipdir da Rasulullah aleyhissalam. İftihar edip aýtýanmışdyk musulman dogullu. Bir Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas bilen gynçylyklaryny görseňiz musulman dogullu. İslam dini Mekke-i Mukarremede nurlandyryp başlan wagtynda bir şerif hanawada izzetin içinde yaşap ýören 17 ýaşyndamışdyk. Hey jawan musulman dogullu. 17 ýaşynda. İslam dini Mekke'de täze Rasulullah aleyhissalatu vesselam mehfiyana aýdyp ýören wagtynda 17 ýaşynda. Hazreti Sa'd'ın özi aýtdy. Musulman bolmadymdan 3 gije öwünçe bir diş gördüm. Dişimde bir garaňkylyň içinde gezip ýönýär. Bir garaňkylyk bigadri garaňky el ayaklam görnen ak. Şu haletiň içinde diş görüp duran ýagdaýymda ýürüp barýan. İlim gözleyen ilim görnen ak, pasyan yerim görnen ak. Bireme ewrak gittim, birden bir ay ýalfyllap bir aýywymdan açylly bir ýagtylyga yetdim. Şu ýagtylykda gören lähzämde 3 nefer barmışdyk. Zeyd ibn Harise wa şu ýagtylykda, Ali ibn Abi Talib ba, Ebu Bekr Siddiq ba radıyallahu anhum. Diýişimde bular görakadan siz haçan geldiňiz bu tak diýdim. Olaň üçü saýtdy, ýaň geldik, häzir wagt geçen akşama gelip duruşumuz diýdi. Diýişimden oýondum, erti bolly, Mekkeň içinde gezip ýökem gurrun edildi. Muhammed aleyhi afdalus salatu vesselam bir dini getiripdir. Mehfiyana habarsyz adamlar çağırýan molmol diýip eşitdim. Hudaý maňa saadet gafyny açdy. Allah maňa haýry isledi. Öten akşamky gören diýişim ýagtylyk maňa görünýi ýagtylyk menden sirim Hudaý Taala açypdyr diýip Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın izinde gezdim. İkinni nara Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a sataştım ve Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın yanına musulman boldum diye. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a sataşıp musulman bolýar. Üçüncü ola kollardan musulman bolan bozoruk var Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu anh. Emme musulman dogullu Hazreti Sa'd'ın İslami, imani, musulman bolmaklygy ve hemin rahati bolmaýa. Şu wagtdaky sahabalaryň hemme gynçylyklara galýany mıňda başynda bada. Bu gadri imtihany gyn bolýar, bu gadri azmaýyşy gyn bolýar. Hatta mıň imtihanyndan sirim ayet nazil bolýar. Hudaý Taala Kur'an nazil etdi. Mıň gynçylygy näme bilen? Enesi bilen. Enem men musulman bolanım eşdi. Mını eşden wagtyny enem o daljak boldy. Sen musulman bolup dursyň, sen enataňdan geçip dursyň. Sen başga bir dini sen özüňe begellep dursyň. Men ant içýän, gasam içýän nipdir enesi? Ya sen diniňden ewurlersiň, ýokda men şu aş, susuz zat imani özüm helak eder nipdir. Bir Hazreti Sa'd'ın da bir noktayı zäflamışdyk, enatasyny beter gawwarýamışdyk. Enesini beter gawwarýar. Enes aýdypdyr, sen meni gawwarýan bolsaň, eger diniňden ewrilmeseň, täze diniň terk etmeseň, ne ýer, ne içer, açlykdan helak bolar nipdir. Muň üstüne şo bilen gitsem, seni soňra wojdan azaby sen dargadar, men enem öz elim bilen şeýtirip men helak etdim. Oň üstüne dünýäk ýaýrar sen biýawreýliň. Enesini öz eli bilen öldürdi. Enesiniň diýen etmedi ýakydan sen biýawre eder dipdir. Antiçýän hiç dat iwsmerni ýakydany çizri gynçylyk bilen enesi meni feşarda goýýar. Ey musulman dogullu, bir almal dersimiz jawan musulman dogan.
Hazreti Sa'd ruhu bilen Hudaýa aşyk boldy. Ruhu bilen Hudaýa teslim boldy. Mun ruhu Allah'dan gorkdy. Bizde innamma, heminşi qawwaryan innamymyz, el ayağımız, yüzümüz aynaňa öňünde nagat gözleýär. Özümiziň kidäp, ýerinki. Bizde mal mülkü qawwarýar, özümiziň kidäp musulman dogalla. Ol warislanky, eýem teňiňde arsyň aljaklanky o. Biz qawwaryan zatlarymyz özümiziňki däzady qawwaryp dursa. Emma adamyň qawwarmaly zady näme? Ruhi. Sen ruhun Hudaýynky, sen Hudaýa eger teslim bolsaň, Hudaýa aşyk bolsaň, münker nekirden gorkma. Sen Hudaýa teslim bolup Hudaýdan gorksaň, gabyrdan gorkma. Biz münker nekirden gorkýas, gabyrdan gorkýas, cehennemden gorkýas, ahiretin azabyndan gorkýas. Olardan gorkma musulman dogan, Allah'dan gorkaýly. Allah'dan gorksaň, gabyrda, münker nekirde, kıyamatda, cehennemde hemmesi Hudaýyň eliniň eteginde. Hudaý Taalaň hukmynyň eteginde musulman dogan. Sen Hudaý bilen bolsaň hiç zatdan gorkmaly. Ol derýaý ki Hazreti Musany gark etmedi. Ol bıçagy ki Hazreti İsmail'in boyununu kesmedi. Ol balıgy ki Hazreti Yunus'u iýmedi. Ol odi ki Hazreti İbrahim içine gaçanyna yakmadı, arkası Allah bolansan gorkular yok. Sen Allah bilen bolsaň hiç zatdan gorkmaly musulman dogalla. Hazreti İbrahim oduň orta arasyna ot yakýarmy? Bu gürrüňle dursun hemmeňiz bilýäňiz. Allah'ın mehbubu bolsaň hiç zatdan gorkmaly ha. Cehennemiň içinde, cehennemiyle yanıp duka, cehennemileň başynda kim var? Perişteler var. Allah'ın mehbubu bolan perişteler gorkmaýarly, yanmaýarly. Näme diýip? Hudaýyň mehbubu bolup cehennemiň içinde gezipýär. Sen Allah'ın mehbubu bolsaň, cehennemiň içinde bolsaň da yanmaýaňda. Hazreti Sa'd ruhu bilen teslim bolupdyr Allah'a. Enesiniň diýäni kulak asmaýar. Kimi hakdan gorkup rengi saralyp, Hazreti Mahtumul Işan nagat gawaýtýar. Kimi hakdan gorkup rengi saralyp, kimi dünya qaw yogurup yelip, kimi yüz hasretde, kimi sügülüp, kimi gözde ýaşyny seçip baradyr diye Hazreti Mahtumul Işan. Allah'dan gorksaň başga zatlar gaýretip ýörmeli ha musulman dogalla. Allah'dan gorkandan soňra ruhu Hudaýynky boldy da, ruhun Allah'a teslim edenden soňra min enesiniň goýan feşarlary on hiç ewine geçmendir. Saat be saat enemin üstüne barýatym, jan ene sen beýtme. Men dinimden ewrilmeýän. O ruhu siňipdir, ruhu Allah'a aşyk bolupdyr da. Enem kulak asmaýatdy. Onda da gawlyk bilen berhord etýär. Hudaý Taala we in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Ena taňy sen eger Hudaýa şerik getirdi ýaqydany seni mecbur etýän bolsa itaat etmeli. Ve sahibhuma fi dunya ma'rufa. Emma vazifen ena taňy dünýede gawlyk bilen sen berhord etmeli. Bir de gawlyk bilen berhord etdir Hazreti Sa'd radiyallahu anh. Bir ştada bir nokta musulman dogalla, hatta jawan oglanlar. Bir ulukon günäliň biri, ýöne ena taň gurrun bolup baransaň, Imam Buhariň rawayaty ştada aýdyly. Rasulullah aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Inne min akbaril kebairi ay yal'ana ar-rajulu walidayh." Ulukon günälerdendir diýipdir Rasulullah aleyhissalam. Bir adam öz enatasyny gargyşlamak, lanet etmekli diýipdir. Sorapdyrlar: "Ya Rasulullah, näzir adam öz enatasyna lanet etjek? Hide öz enatasyna lanet etýän adam boljakmy ya Rasulullah?" diýipdir. Gaw gulak asyň musulman jawan oglanlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdyr: "Hi enatan lanet etjek adam boljakmy?" diýenne, adam başga biriniň enatasyna sevýär. O da öwürlakydan öz enataň diýse, öz dili bilen gargyşlanýar diýipdir. Ağzından çıkaryan başka birinin enatasyna bir sen bi hormeti edakydan dilinden bir zatlar çıkarsaň, o da öwürläp öz enataň diýse,
eyni öz agzyň bilen enataňa diýen ýalypdyr. İmam Buhariň riwayeti Rasulullah aleyhissalatu vesselam'yň mübarek aýdan sözü musulman dogolla. Hazreti Sa'd enejan sen beýip ýörme, men dinden ewrilmeýän. Men hey barýan enemiň üstüne, enem beterliýe diýe. Ahir bir gün aýtdym. Janene, men seni gawwarýan. Gawwarýanymdy bilenseň özüň şi iş edip duň diýipdir. Ýöne men Allahny we Rasulullahny senden beter gawwarýan diýipdir. Özüň horlap ýörme diýipdir. Eneste zat imani bigadri horlanypdyr, bigadri zeýifläpdir, hatda süňkler görünmäne durupdyr da. Şi ýagdaýa barypdyr. Jane ne diýipdir? Özüň horlap ýörme diýipdir. Seni gawwarýanymdy bilýän. Emma Allah we Rasulullah senden beter gawwarýan diýipdir. Açyk aýdaýyn saňa, sene bir jany şeýitdirip berjek bolupdyň. 1000 janyň bolasyn, ýeke şeýitdirip aş susuzlukdan jan berseňde Rasulullah'ın ýolundan men ewrilmeýän diýipdir. Özüň horlap ýörme diýipdir. Biýeten bir däne janyň diýipdir. 1000 janyň ýeke-ýekeden sen şeýitdirip aş susuzlukdan berseňde men bir ýoldan ewrilmeýän diýipdir. Bir imany görüň musulman dogolla. Allahu akbar. Ene Muhammed bir jetdiligim görenden soňram antynda dewdi, soňram iýip başlady, menden el çekdi. Ey musulman dogolla. Bir gijäni gurrun başlamyzda bir mugaddeme diýdik. Öz Miraç gijem oratda bir inşallah Rasulullah aleyhissalatu vesselam'yň da mübarek gurrun geljek. Hazreti Sa'd'den ýene bir däne gurrun aýdaqydany Hazreti Sa'd'in gurrunyny goýup Rasulullah aleyhissalatu vesselam'yň zindegisinden gynçylygyndan bir ders alaylyň. Bilýäňizmi? 7-nji ýyl peýgamberlik berilenden ta 10-njy ýyla 3 ýylyň arasynda nagat Rasulullah aleyhissalatu vesselam gynçylyklary görýär. Başyna gelenler bilýäňizmi? 7-nji ýyldan ta 10-njy ýyla hemişe başlarynda baha. Emma şu wagtlarda beter Qurayşli musulmanlara eziyetleri berýärler. Bir nemunesi bulary hemmesin Ebu Talib'in Şi'b Ebi Talib diýerler. Ebu Talib'in ýurduny Mekke'den daşaryk çykaryp muhasara etýärler. Ne iýiçki döwrekden gelmäne ejade berýärler, ne özleri eltýärler. 3 ýyllap çağajyklaň açlykdan ýaňa çyýgyrýärler Mekke gelýärmişdik musulman dogolla. 3 ýyllap musulmanlar, ey 3 günay diýilen musulman dogon, biz Hudaý ýoluny 3 günay diýilen, 3 saatay diýilen, 3 daýyganay diýilen Hudaý ýoluny näme gynçylyga galdyk. 3 ýyllap Rasulullah aleyhissalatu vesselam Şi'b Ebi Talib'de musulmanlar bilen çağajyklaň çyýgyrýärler Mekke eşdilýärmişdik. Bu gynçylyklar görüň. Şolaň arasynda şu Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu anh bir gije diye yürüýmäne kuwatym ýok etdi. 3 ýyl hiç dat barmaýa, mewat gazaý tämin bolmaýa, iýiski horluga düşýär. Bir gije yürüp barýatym, aýagymyň eteginde bir zat ses etdi. Adam şu näzir iýden aýtyp gitmeli musulman dogolla. Aýagymyň eteginde bir zat ses etdi diye. Gözledim bir düýäň, ölen düýäň derisi hamy. Aýagymyň eteginde ses etdi. Şon tafan wagtymda şonu getirip günüň eteginde şonu bişirip daşyň üstüne dewip suw ýakydan şonu garyp 3 güllep şonu ýekezdim diye. Bir düýe ölüpdir şoň derisini onu günüň eteginde bişirakydan 2 daşyň arasyna salyp dewip bir hamir ýalydakydan şonu ýekezdik 3 güllep diye ey musulman dogolla. Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas'ın aýtýan gurrunun wezden bilen imanlary ey bila yere basan wagtlaryna şu hemin biziň basyp ýön yerimize basallaryna Allah'dan gorkýanmyşdyklar. Ey şolaň basýan yerleri men de basýan yerim ha musulman dogon. Şolaň okuýan namazy biziň de men de okuýan namazym ha. Men okuýan Qur'anym şola da okuýanmyşdyk ha. Men peýgamberim şoňda peýgambermişdik ha. Men Allah'ım şoňda Allah'ymyşdyk.
Bula näzire bolýar, ýere aýaklaryny basallarynda Hudaýdan gorkýarmyşdyklar. Bulan imanlaryny emişi kıyınçılıklaryň üstünde jyda gezýärmişdikler. Olaň Hudaý men Hudaýym bolsa, ola näzire gezipdir, men näzire gezýän. Olaň Peýgamber men Peýgamberim bolsa, ola näzire muhabbetler barmyşdyk, men näzire gezýän. Olaň dini men dinim bolsa, ola dinlerinden sirem nämeler çekipdir, men näme çekýän. Ey musulman dogollu, 3 ýyllap bir ölün diýen hamın dersini hamir ýerine daqydan iýmeli. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın kıyınçılığını görüngünni. 3 yıl tamam bolýar. 3 yıl bulan üstünden Qurayşyň eziyeti tamam bolýar. Emma Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın kıyınçılığı tamam bolýarmy? Ey ya Rasulullah, sen näzire jydadyň şulara? Ey ya Rasulullah, sen näzire jydadyň şulara? 3 ýyldan soňram Qurayşyň eziyeti tamam bolupdyr, musulman dogollar. Emma häzir Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın üstünden kıyınçylykla aýyrlanak. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın ulukon hamisi bolup duran Ebu Talib emusy dünýeden geçýär. Bu kıyınçylyk üstüne gelýär. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın mahbub bolan zinanasy inni qad ruziqtu hubbaha, men muhabbetin rızk berildi maňa Hadijeň gowwurýan dipdir. Hazreti Hadije maly bilen, jany bilen, kepleri bilen Rasulullah aleyhissalatu vesselam'dan himayet etýän mahbub zinanasy enemiz Hazreti Hadije de dünýeden geçýär. Şular bilen tamam bolýan Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın gurrüňi. Yok musulman dogollar. Başlamyzda aýtdyk, dünýäň öz kıyınçylyk başyňda baha. Kıyınçılykly adam insan mejerýärmişdik ha. Zeytun ýagy sıkmasaň, kısmasaň şeýtirakydan ýag çykmaýar. Hudaý Taala da bendeleri şeýle kysýar, bende çykarýar, bende bejerýär musulman dogollar. Rasulullah aleyhissalam enemiz Hazreti Hadije de dünýeden geçýär. Taif'e gitýär. Geçen heftede gurrun bolly. Emma Taif'te başyna näme gelýär? Daşly bilen atylakydan Taif'ten çykyp gaýtýar Rasulullah aleyhissalatu vesselam. Binde bir kıyınçılık şu bokurdoğuna yetýär Rasulullah aleyhissalatu vesselam. Şu wagtda Peýgamberimiz aýtdyr, ila men tekiluni. Ey Hudaýa, sen men kime tawşyrýan dipdir. Ey Hudaýa, sen meni kime tawşyrýan dipdir. Ey musulman dogollar, almal dersimiz gözden adam kıyınçılykda nihayete barsa bişýän bolmaly. Nihayete Hudaý Taala imtihanyny eltýän bolmaly musulman dogollar. Rasulullah aleyhisselam şu kıssanakydan Hudaýa, sen men kime tawşyrýan diýär. Dikkat edeýin. Almal dersi gözden Rasulullah aleyhisselam kıyınçılykla başyndan geçip hatta Taif'te daş iyenden soňram, daş degenden soňram Meraçyny nesip etýär. Kıyınçılykla başyndan geçýär, daş iýmese Meraç nesip etmeýär. Şu kıyınçylyklaryň üstünde indi Hudaý Taala huzuruna çagyrýar. Rasulullah aleyhi afdalus salatu vesselam. Subhanallazi asra bi'abdihi leylan minel mescidil haram ila'l mescidil aqsa. Rasulullah aleyhissalatu vesselami Hudaý Taala Mescid-i Aqsaga giýjäň içinde asra diýdi, giýjäň içinde gitmege aýdylýar. Giýjäň içinde Mescid-i Aqsaga Rasulullah aleyhissalatu vesselam barýar. Ondan asmana Hudaý Taalaga garşyn gitýär. Näme dip öňçe Mescid-i Aqsaga gitýär musulman dogollar. Şon Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam umrunna huzuren özi Mescid-i Aqsaga gitmeýändir. Muny Mekkeň adamlary hemmeti bilýänmişdik. Öňçe Mescid-ul Aqsaga barýa, ýyzyndan asmana gitýär. Näme ertigelakydan Mekkeň adamlaryna habar berse, men asmana gittim diýse, sen näzire gitmeli, inanjak gäle.
Hatta musulmanlar Resulullah aleyhisselam şuna aydandan sonra bir toforlar mortet bolupdyr, dinden öwürlüpdir. Biz kimin ýerine düşüp ýetipdirler? Mescid-ül Aqsaga gitýä, şo taýda ertir aýtýar Resulullah aleyhissalatu vesselam. Men önçe asmana gitdim diýse inanjak ele da. Delilin muhkem etipdir Hudaý Taala. Men Mescid-ül Aqsa gitdim. Mescid-ül Aqsaň döwründäki gören zatlaryna aýtypdyr. Tijaretden çirin barýan adamlar aýtýan zady dogur diýipdir. Men gidenim bilýäňizmi şo tak? Yo sen Mekkeden çykaňak. Onda aýtýan zatlam dogur dämi? Hem aýtýan zatlaň dogry şo aýtýan ýerinde şo diýipdir. Onda men asmana gittim. Alemi berzah asmana gittim, cenneti, odi, perişteleri men gördüm diýip Resulullah aleyhisselam şo taýda şu habar berýär. Görüň musulman dogullu, adam gynçylyga barandan soňra izinden rahatylar Hudaý Taala kökedýärmiş. Bizlere derse musulman dogullu. Bir soru. Hudaý Taala nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Bendäge Hudaý Taala yaqin. Boyunun damarından yaqin, şahrekten yaqin diye Hudaý Taala. Ya hatta evliyalar, arifler aýtýar musulman dogullu. Her weli, her evliya öz yüregini Hudaý tapyp bilýär. Hudaý Taala her bir benden yüregini. Oham Hudaý Taala wagtyki her benden yüreginde bolsa, benden boyundaky damardan yaqin bolsa, näme lüzum atdy Resulullah aleyhissalatu vesselam alemi gezdirip Resulullah aleyhisselam dünýäň o çetinden o çetine eltip ondan asmanlary kökezmäni näme niýazy batdy? Hudaý Taala ki öz bendäge damarından yaqin. Musulman dogullu, Hudaý Taala hemme bendäge yaqin. Resulullah aleyhissalatu vesselam de şu halatda bolsa hemme bendeleyal umumi bolýar. Emma Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın erzişini haslap, başka kişilerden saylap özüne karşın çekýär. Bir Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın öz erzişini, makamını belletýär. İkilenci musulman dogullu, seltenet bilinmese sultan tanılmaya. Seltenet bilinmese sultan tanılmaya. Hudaý Taala seltenetin kökedýär Resulullah aleyhissalatu vesselam'a. Dünýäni kökedýär. Aleme cahanı kökedýär. Oň üstüne cenneti, ody kökedýär, perişteler kökedýär. Seltenetin kökedýär, tä sultan ma'lum bolsun. Allah'ın kudreti, sultanlığı, ubuheti, haybati, Hudaý tanymaklygy seltenetin görenden soňra sultanyň da ullugy ma'lum bolsun, bizlere ders bolsun. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şeýlelik bilen miraja etdiýär musulman dogullu. O miraçdan da sowgat etip getirýän zady bizlere namaz. Ey musulman, jawan, musulman dogullu. Feveylul lil musallin. Wagtymyzda boluşdy. Feveylul lil musallin. Hemmeňiz bilýäňiz. Araýtellezî yukazzibu bid-dinin içinde. Okuýýanlara weyl bolsun. Weyl näme? Cehennemin içinde bir oy. Namaz okuýanlar ýöne wagtyndan gaflet etýärler. Wagtyndan gaflet etýän adamlara weyl bolsun diýen bolsa, ulamalar aýtýar, namaz okuýmaýan adamyň haly näme bolmaly? Namaz okuýanlara wagtlaryndan gaflet edäkdany, wagtyn giýje goýup, äsgermäni şeýtýän adamlara weyl bolsun diýen bolsa, o namaz kullen okuýmaýan adamyň haly näme bolmaly? Namaz miraçyň hediyesidir musulman dogullu. Ol başlamyzda aýtdyk, Hudaý Taala bize hediye edip beren bir gaw giýjele ba bolsa, forsatyň gadryny bileýliň musulman dogullu. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdellerden kabul etsin. Allah hemmemize amel tawfiqyn nesip etsin. Bir giýjede almaly dersimiz Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu anh bir az gurrüňini aýtdyk. İnşallah geljek jelesede edamasyny alyp gideriz. Emma bilen galan gynçylyklary ey musulman dogullu, Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın başına gelen gynçylyklar bende gynçylyklar bilen bişýänmişdik. Hazreti Yunusyň gurrüňini bilýäňiz, Hazreti Yusufyň gurrüňini bilýäňiz. Hazreti Yunus
balığın içinde kıyınçılığa galyp galankı derya garankı balığın içinde la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Perişteler aytdyr, ey bu ses nereden gelýär? Bu awadan ses nereden gelýär? Diýip perişteler eşitende keyif etipdirler. Bende kıyınçılığa galan wagtynda Hudaý çağırsa awadan asmanna awadan ses balaqadan periştelen kulagyna bar ya musulman dogullar. Ya Hazreti Yusuf kuyun içinde galaqadan Hudaý çağırıp doga etdi. Hazreti Yusuf kuydan çıkan wagtynda perişteler aytdyr, kaçky kuydan çykmadyk bolsatdy, myň sesi bilen biz 10 salyatdyk. Awadan der sesleri bizim kulağımıza yok ýetdi diýakadan perişteler şey diye. Hudaý Taala bendeleri kıyınçılıkları berýär, ta bende kamil bolar ýaly. Hudaý tebarek we taala hemmemiz hem dinimiz hem dünyamız abad etsin inşallah. Hudaý tebarek we taala janyňyza, malyňyza bereket bersin. Hudaý tebarek we taala yüreklerimiz imanna sabit etsin musulman dogullar. Rasulullah aleyhissalatu vesselam sahabalardan bir sorapdyr. Enemiz Hazreti Ümmü Seleme'den Rasulullah aleyhisselam sen yanındaky aglap etýän dogasy näme etdi diýipdir. Enemiz aýdypdyr, men ýanymdaky hemişe aýtýan zady ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Ey yürekler döndürýän Hudaý, men yüregim hemişe öz dininde sabit sakla diýakadan Rasulullah aleyhisselamyň aýtýan dogasydy. Men aýtdym, ya Rasulullah sen näme hemişe şu dogany kän etýän? Rasulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy, adamlaryň yürekleri Hudaýyň barmaklarynyň arasynda halany taýdyryp, halany sabit saklaýandyr diýdi. Hudaý tebarek we taala hemmemiziň yüreklerimizi ak diniň içinde hemişe sabit saklasyn inşallah. Hudaý tebarek we taala eçerleriňizden ewliýalar döresin. Ewlady bolmaýanlara Hudaý taala dinine hyzmat etjek ewlady salihler nesip etsin inşallah. Ötürlüň ruhşat bolar ýal bir elhem üç kul huwallahu okyp. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.